Näme? Küçerdim bile. Alýam. Çok. Bak, ýüzi gowy däl-le. Aňar ýakdy da. Baba. Baba. Bol. Çekilen oğlum. Ha. Ya ben çıkayım. Valla valla. Gurla da oldu. Bir käse meý içip bolsam diwana, Hüýri gyzlar bilen çyksaň seýrana, Pelegiň elinden gelseň amana. Ewe, Hajy bu dünýe meň aklym haýran, ewe, weýran eýledi diými. Ha, diňle. Salamma. Helal futbolka berene ben em etdim diye ona da bir zat aýdyp goýber futbolka berene. Futbolkaň beren bar o düşün. Ha, salamma mi? Hawa, salamma. Oňa näme diýmeli? Hey, aty meýdan tanar döwleti myhman, jomart ogly top topraga aş döker diýýär. Emma şuň ýaly ýerde biz aş dökmesek ejesiniň amyna sikeýin, bajysyny sikeýin. Kimiň hajyňmy? Ha, bu, bu negre de söküyor bir zat. Hey, salamma. Negr diý. Garadyr gözleriň, akdyr bilegiň, Ýaradan Alladan sensiň dilegim. Reňkine sor. Gyzlaryň içinde hüýri melegim, Erkek sen, salamma. Aý aý. Eý, olar bir ýoganym.